Essalawmaleýkim mähriban watandaşlar, gowumy ýagdaýlaryňyz, janyňyz sagmy, YouTube kanalymyň agzybir diňleýjileri. Ine, özüňiz bilýänsiňiz, şu geçilen ýol gepleşigim açylandan bäri yzygiderli görýän diňleýjilerime sözümiň başynda köp sagbolsun aýdýan. Geçilen ýoluň ilkinji sanyny Türkmenistanyň halk artisti Ilmyrat Bekmiýew bilen 2024-nji ýylyň noýabr aýynyň on bäşine başlapdyk. Ine, bu günem tüweleme sany geldi, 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 gitdi. Enşalla, nesip edenden geçilen ýoluň täze sanyny hormat bilen birnäçäňiz bir däl, iki däl, şony men arada maksat sanadym. Şu günki gepleşigimiziň myhmanyna teswir ýazan dostlar, daže birki sanysyny namlara görübem ýetişmedim ýazylan kommentariýalarla, birki sany goýlan wideoň aşagyndaky, ýöne şondan galany 6437 adam, kimdir öýdýäňiz, ýazypdyrlar. Hoja Hojaýew çagyr, Hoja Hojaýew çagyr. Ine halypa, nesibeli güni, bu gün näme, nirde didarlaşýas? Täze tagam kafeinde. Iki bolup didarlaşýas. Gowumy ýagdaýlar? Hudaýa şükür, özüňiz nähili? Hawa, gowy. E, halypa, ýaman kän eken-aý, siziň bar-a diňleýjileňiz. E, şu gepleşik açylany bäri ýazyp gelýärler, Hoja Hojany çagyraý, Hoja Hojany çagyraý. Sag boluň. Elbetde näme, e, bir resmi adyny doly tanyşdyraýyn, Türkmenistanyň at gazanan artisti Hoja Ýegendurdyýew. Ýalňyşamok dämi halypa? Dogry. Dogrymy? Hoja Durdy Ýegendurdyýew. Hoja Durdy, ha, täzeden tanyşdyraýyn onda. Şu taýyny aýyrmagyn, montaž etmegin, şo durşuna goýgun. Türkmenistanyň at gazanan artisti Hoja Durdy Ýegendurdyýew. Diňe Durdy Durdy bolup gidýän eken-eý halypa, hä? Gowumy ýagdaýlar? Şükür, şükür, özüň nähili? Janyň sagmy? Hawa, Hudaýa şükür, armada. Bar bol. Aý, tüweleme. Sag-aman jüýşleň oglanlar, ýoldaşlaryň bilen hemmesine köp salam aýt. Sag bol, sag bol. Janyň sag bol. Indi halypa bir gepleşigimiziň başynda bir mümkin bolsa bir içgin bir e, özüňiz bir nirde doguldyňyz, näçinji ýylda doguldyňyz bir we maşgalaňyz barada bir belläp geçäýiň halypa mümkin bolsa. Bolar, bolar. Hawa. Hä, biz on 69-njy ýylda doguldym. 1969-njy ýyl. Aha. 1800 öýtdüňmi? Ýok, ýok. 900. 69. Hawa, aha. 1969-njy ýylyň 22-nji sentýabry. 22-nji sentýabr. Tüweleme. Aha. Men şo Etrek etrabynda doguldym da. Balkan welaýatynyň. Balkan welaýatynyň Etrek etrabynda. Tüweleme, tüweleme, tüweleme. Gaty gowy. Men şu şu wagtlaryň näme özüň men şo sungat bilen biz Tüweleme. Hawa. Gara il onuň içinde. Hmm. Il ondan öwrenen adam degişmä salyp oýnajak bolýarkalar ýagdaýa görä. Hä. Şükür. Halka biraz bir güldürjek bolýar diýýän. Hawa. Tüweleme. Hawa, şatlyk paýlajak bolýas nesip edenden. Her bir türkmeniň ojagynda bolsa, toý bolsun, saglyk bolsun, agzybirlik bolsun. Gaty gowy. Janlary sag bolsun hemmäniň. Şeý diý halypajan, şeý diý. Siz tüweleme, men edil özüňizden-ä eşidemok, ýöne deň-duşlaryňyzdan, obadaşlaryňyzdan eşidýän. Siz özüňiz aslynda-da halypa durmuşda bir ýöne bir bir kän bir wahahaý ahahaý adam däl-de, özüňiz akkuratnyý, hawa ýöne sahna çykýaňyz düýbünden 180 gradus üýtgeýäňiz. Aý ol obraz-da. Obraz, hä. Hawa-la. Onsoňam komediýaň özi, şu komediýa žanrynda oýnaýas-a biz. Hawa. Komediýaň özünde Eme bolmaly. Adamlar ýadatmaly. Ha. Sen ýadatmaly. Hawa, hawa. Esas şu-da. Hmm. A il günden alýan zadyň ile bermeli-da. Halkdan alýan zadyň ýene halka hödürlemeli. Hawa da, hödürlemeli. Onsoň ilmidam näme üstünlik bolup duranok, käde kynçylygam bolýar. Hawa, hawa. Gara ýagdaýa görä Hereket Gowulajak bolýarsa nähili bolsa. Mal-gara gowumy? Gowy, mal-gara nähili? Gowy. Goýluda tapdyň-a ýöne. Aý, bir iki sanysy gitdi. Aý, gitdi diýýän möjek aldy. Aý, möjegem-ä boýnuna. Aý, biziň bir çopanymyz bar, diňe möjek aldy diýýär. Diňe möjek aldy diýýär. Ol sen, o möjek bilen bile aýlanýaňmy diýýär. Ýöne möjek aldy, aý sen goýduň möjek aldy diýýär. Aha. Ýöne meňkini alyp durmaz-a, başga-da biriňkini aldym diýýär. Saýlap alýarmyka Aý, näbileýin, şu möjek topulýar. Bolmasa özüm bakaýyn, sen bizde otur diýdim, mal-gara seret öýdäki. Aý, çopan diýen goramaly, o çopan diýen o. Beý-be. Ýöne goýnuň üstüne ýükläp ýör, ýa möjegiň üstüne ýükläp ýör. Günäkär möjek bolýar-da. O-da ady galy-da, möjek. Obaňa salam aýtdy şoňa. Şoňa diýeýin şony. Obaňa salam aýtdy. Boldy, gowy ýatlatdyň aý. Gowy söz gerek. Gowy söz eken. Gün obaňa salam aýt. Görmäýin. Çykyp bolýam telefonda. Nomer barmy? Hawa, çopanyň. Aýt nomerini. Maňa. Aha. Näçe? 50 56 50. 50 56 50. 50 56 50. Hawa. Maňa. E garaş bir min. Gün obaňa salam aýt diýdi. Aýtjak, diňe şony aýtjak. Düşüner özi. Oňa düşündirmek gerekkä. Hä, göni. Eýýäm bilýär o. Bilýär, hä? Bolýar. Aha, sag boluň. Boldy. Häzir alsa. Aý, bu wagt işläp ýör. Gaty kän işleýär şu. Kän işleýär. Il ýatan soňam işläp ýör. Nätdi? Daňa çenli işleýär. Aý näme goýnuň şeýdip möjek alyp duran bolsa möjegiň üstüne Aý ýa şo möjek kowlap ýörer da. Ýatýan däldir ha? Aý ýok ýok ýatyrýam ol. Aý halypa janyň sag bolsun. Indi Sag boluň bile bolsun. Hawa, e, bir gepleşigimiziň e, bir başynda e, şeýleräk bir soraglar bar. Men köp soragy myhmanlara jaň edýän. Ha. Myhmanlara jaň edýän we myhmanlar ondan şu soragy size berýärler, jogaby jogaby biz sizden alýas. Bolýar. Nälik görýäň şony? Nähip bolsun ha? Eger-de jaň etmeli bolsa siz barada bir gyzyklanýan adam bolsa haýsy aktýora jaň etdirerdiňiz? Aý aktýorlaryň haýsyny jaň etseň bu goý tomaşaçylara jaň etsin-de özi. Tomaşaçylara aýlalymy? Hawa. Nätanyş adama? Aý, gör-ä. Şeýdelimi? Hä? Bolýar. Onda tomaşaçylara aýlaýas. Häzir men bir seredeýin kontaktyma, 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 kontaktyma. Tak. Aý men gel şu nomeri bilemok, kimdiginem bilemok. Menem bilemok. Hiç kimdigini bilemok. Ine seret. Bolýa men seretmäýin şuňa. Men bir lüboý bir adama aýla öňüni 865-lik et, 64-lük et bilemok men. Aýla birine. Näme Sebäbi ýok ol hä sorag bersin size. Ha. Bolýa gürleş. Adaty adam aýla. Ine men tanamok şu nomer. Ine seret hiç hili ady kontaktdan çykýan däldir. Bereli belki käýäň goýmak mümkin. Aý. Eme tomaşaçylar da. Awa. Allah janlarym bize düşünýän adam bolabilseýdir. Bäý bä, üýtgeşik üýtgeşik aýlap dur ol. Bah. Allah janlarym. Begenip gitdim aý almady ol. Begenip gitdim almady ol. Aý ilki bilen kime aýlamaly bolsa bara hökman suratda Aşyr dädem aýlamaly bolsa. Hoja hoja Aşyr dädem hökman suratda sazlaşmaly-da. Häzir näme sorag berýär Aşyr däde? Göreli, göreli. Çaýjagaz zadam içeli. Alo. Aşyr däde salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowmy ýagdaýlaryňyz, ýagşymy taplar? Şükür. Halypa bir gürleşmäne wagtyňyz barmy? Geçilen ýylyň täze sany Türkmenistanyň at gazanan artisti Hojadurdy Ýegendurdyýew bilen Täze Tagam kafede ýazgyda otyr. Ilki bilen näme öz kärdeşiňiz, dostuňyz, egindeşiňiz birnäçe ýylläp teatrda, telefilmlerde bile çykyş etdiňiz, bir halkyň içinde öz bir abraýyňyz uly bir derejä ýetdi ikiňizem bilelikde halk söýýär ikiňizem, hormat goýýar. Gandym halypa bardy pahyr. Umuman, siz bir üçlükler bolup bir halkyň içinde bir öz ornuňyzy tapan ussatlar-da halypalar. Ilk-ä näme bir öz kärdeşiň bilen salam etseň yzyndan soňam iste arzuw et, iste bir sorag ber, tapawudy ýok. Hajy aga, ol size bagly. Ine berýän Hoja halypa şeýle. Alo. Ha, Hoja gowumy ýadalar? Hä, salowmaleýkim. Gowumy jan saglyk? Şükür, şükür, siz özüňiz nähili? Erbetde, erbetde. Gowumy çagalar? Hudaýa şükür. Gow, özüňkili gowmy? Hawa, hawa, hawa. Ilki bilen-ä janyň sag bolsun. Hä, bile bolsun Alla. Hä, görjegiň diňe gowulyk bolsun. Aýdanyň gelsin, hemmämiziňki bile bolsun. Balajyklaň bagtyna guwan. Taňry ýakan aga. Şolara, şolara bir nusga bol, şolara bir görelde bol. Bol. Sen neme Indi şu adam kär saýlaýar-da, hünär saýlaýar-da. Hawa. Seň hünäriňi özüň. özüň saýladyňmy ýa biri git diýdim şoňa. Nämäň günäsi o? Öz käriňi, hünäriňi diýýärdi bir. Sen, sen, sen hünär, hünär diýýän günä däl. Günä gazandyň diýemok men, hünär gazandyň diýen hünär. Hünär diýeňmi? Hawa. Hünär, hünär aýtsam. Aý artist bolup gepläbem bileňok-da Firu. Ýa, sen. Hünäre günä diýip dursuňmy? Ýa, hünär. Hünär diýýär, hünär. Hä, hünär, hawa, aý Hawa. arzuw edildi, garşyda kiçikäň arzuw eden zat. Sen özüň saýladyňmy ýa biri sen git diýdimi şoňa maslahat berdimi? Ýo, ýo, özüm saýlap gaýtdym. Nädip gaýtdyň? Aý, obadan gaýdylýar, nädip gaýdylýar? Obadan gaýtdyň, näme bilen gaýtdyň şonda birinji gezek gaýdaňda? Eee. Poýuzda gaýtdyňmy, maşynda gaýtdyň? Dur, bizde poýza ýok obada. Hä? Obada poýza ýok, ýöne awtobusly gaýtdym men gaýdamda. Awtobusly. Onnoň ýolda bir ostanowkada düşdüňizmi? Bir ostanowka ýok, ostanowka kän-ä. Nirde düşdüň onnoň öýle, birinji gezek nirde düşdüň şol? Kyn sorag berýäň-de. Ýok, jogap bermeli halypa ol Şol sorag. ýerde ostanowkaň ýanynda bir düýe bolmaly, düýe gotur düýe, soňky-da, şo meňki-dä. Hä, bir gotur düýe bardy. Bardymy? Hawa, meňki eken-dä şol, aýtmandym-a-ow. He, o seň gotur düýediňi bilemok-a seňkidigini men. Hawa, hawa, hawa. Bardy gotur düýe, ony palçyk çalypdyrlar maňa, tuz çalypdyrlar. Ikibaka ylgaýa hiç kimem ony tutubilenok-ow. Şo meňki-dä, ony aýtmandyň-da. Wah, bilen bolsam aýdyrdym-ow. Ýokmy başga gotur düýäň? Kowalap, kowalap tutup bereýin agam, kowalap. Sen, sen satira nomer bir, sen satiraň karoly diýýärler. Şo tüýs seň adyňa mynasyp. Sen şuny bar-a, ýatyp alaňok. Oturan ýeriňden gelenok. Şu bütin zähmet çekdiň bütin ömrüňe. 50 ýyllap zähmet çekip ýetdiň şuňa. Men 70 ýaşadymmy? Ýok, entek 70 ýaşaňok. Ýaşap barýaň. Sen özüň diýme ýaş görünýäň. 56 ýaşadyň. Hawa diýip 70 diýip ýör. Ýok, sen ne ýetdiň diýä şo derejä diýä, däre özüň gazandyň şu abraýy diýä. Wah, sag bolsun Aşyr däde. Özüň dyrnaçaklap, dyrnaçaklap, eliň gara gan edip, saçyňy hüžžerdip, dodaklaň çiş-çiş bolup gazandyň diýýän, hiç kim getirip bermedi şuny saňa. Aý, ýoldaşlarymyz bilen üýşüp iş etdik-dä biz. Indi aýtjak zadym, şu abraý diýen zady gazanmak ýaman kyn, ýöne ony saklamak ondanam beter iki-üç esse kyndyr. Ha, dogry Aşyr däde. Şony saňa arzuw edýän. Sag bol Aşyr däde. Abraýyňy saklamagy arzuw edýän. Janyň sag bolsun. Hemmämiziňki bile bolsun. Hem bileje, bileje bir kinoda düşmek, bileje partnýor bolup işlemek, halka hezil bermek, halka bir sag bolsun almak ýene miýesser etsin hemmämize. Sag boluň, Taňry ýalkasyn Aşyr däde. Ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun. Berekella, sag bol agam. Ömrüňiz bolsun siziň. Taňry ýalkasyn. Sag bol Aşyr däde. Taňry ýalkasyn halypa. Ömrüň uzak bolsun. Bolýa, bolýa, bolýa. Bolýa. Ine, Aşyr dädäňem beren soragy şeýle. Hawa. Halypa, hä? Şo gotur düýäni soň Aşyryňkydygyny bilmediň, ha? E? Şo gotur düýäni bilmediň, ha? Gotur düýe baryny bilemok. Ýo, soň gowulanypdyr o düýesi. Hawa, aý bir ýerde eşidendim. Ýo, ol düýe alypdyr Aşyr. Düýe alypdyr. Düýe malam bir zat bolýar da. Düýe maly dünýe maly diýer. O şeýle. Düýe malyny mysal üçin aýdaly Balkandan Tejene äkidýäň-ä, satýaň-a şony. Hawa. Şoň kellesine halta geýdirmeseň, sen Tejene-de Mardanam gaýdýar şo taýyk. Dogrudyr. Kellesini halta geýdirme ulaga ýükläňde. Hä. Kellesi açyk bolsa şeýle ýoluň üstüne geçip barsa-da, hökmany suratda şony yzyna gaýyp tapýar diýýär. Aşyr däde-de Balkandan düýe alyp duran irräk. Hä. Hawa. I, inji diýip berilýär-ä, inji diýip. Hawa, hawa. Hawa, gaýny, gaýny beripdir, gaýny. Beh. Gaýny Sona gelnejemiň gara Sona gelnejem Hawa. kakasy. Sona gelnejem alandan soň, hawa sen bir düýe al diýip pul beripdir. Beh. Aşyram ony Balkandan alyp dur o düýäni. Beh. Tejene äkidip daňýa ony gaýtýar diýýär. Daňýa ony gaýtýar diýýär. Ahyrym şu Etrege barandyr-da. Hä? Hawa, hawa, Etrege. E, Etregiň özem diňe düýedarçylykda. Şeýdem känmi düýe? Hawa. Beh. Gaty düýe köp. Halypa, indi siz e, Moskwany okap gutaryp geldiňiz. E, Tüweleme Moskwany gutaryp geldiňiz. Gelşiňize işe nirde başladyňyz? Gelip işe başlan ýerim Jan teatr diýip teatr bardy. Aha. Eksperimental teatr. Kakajan Aşyrow. Türkmenistan halk artisti Kakajan Aşyrow. Kakajan Aşyrow. Mhm. Şonda biraz işledim. Ondan soň Näme bolup işlediň? Aktýor. Ýa çyraçy bolup işläpdir diýip çyra tutýan ýokardan çyra tutýan. Aý çyra da tutýardym. Hem artistem bolýar. Hawa. Ilki şo taýdan başladyňyz a? Hawa. Aha. Çyrany gara tapmaly aktýorlar. Çyra da ýeňil ne ho adam. Çyra bolan näme? Dogry tutýardyňmy? Dogry tutýardyňmy? Hawa. Çyrany. Aý arasynda ýagyndan çykýar, oňa tutaýaň. Oda öý maňa de oňa aý oňa tutýar. Ýetişýärmi? Aý garaz bar o. Käriň ýeňili ýokdur. Çyra tut. Her şey öz ýerinde de. Hawa, hawa. Hawa. Onuň üýşüp edilýän iş-de, maşgala-da teatr diýmek. Hawa. Her haýsy bir keşp döredýär. Hmm. Onuň bir-birine goldaw berişip şeýdip işleýärdiler. Tüweleme, beh. Ondan näçe wagt işlediň o taýda? Kän işlemediňmi? Aý, bir hil işledim, bir hil işledim. Bir hil işlediň, ha? Ondan soň Soň oba gitdim. Ondan soň oba gitdiňmi? Aý, arany oba gidiberýän men. Şeýlemi? Hawa, obam da. Aha. Soň oba gitdim, soň aý men işläýin o teatrda. Işim bilen bolmaýar, ýene täzeden gaýtdym. Şeýdip ymykly gelenim 2000-nji ýylymda ymykly. Ymykly 2000-nji ýyl. Ha. A gelnejem bilen näwagt tanyşdyňyz? Aý, o ýemide ol. Tanşaýypdyrys. Tanyşdyňyzmy? Okuwdan öňmi, soňmy? E? Okuwdan öňmi, soňmy okuw etmegiňden? Ýok, okuw okuwyň arasynda. Ha, okap ýörkäň arasynda gelnejem bilen tanyşyp geçdiň. Tanyşyp gitdim-de, arasynda wagt tapdym-da şoňa. Okuwyň arasynda? Şeýlemi? Obadaşyňmy gelnejem? Hawa, gelnejem obadaş. Şeýlemi? Okuwa gitmäkäň. Sen näme meň obadaşym dälmi? Okuwa gitmäkäň tanyşdyk diýýär. Hä, hä, onam aýtýar. Hawa, okuwa gitmäkäň tanyşdyk. Okuwa gitmäkäň tanyşdyňyz-a? Hany gelnejem ýalňyşdan gün patyrladyp otyr. Hawa. Hoja kaka. Bilýän adam aýdýar. Hoja kaka. Eý. Tüweleme gelnejem-ä bir ak gözlüden uzyn boýly syrdan bäri gyz. Äý senem näme bir saçy küdür ýaly saçly bir bir Aman kaka ýa bir keltejikdiň-ä. Nädip bolýar diýdi gelneje. Aý o ýaşykda indi. Şeýlemi? Hawa. Aha. O wagt men oglanlara hüý hat ýazyp berýärdim. Özüň ýazýardyň? Özüm ýazyp berýärdim hersine. Nädip? Ondan öýe çyksam motorly biri durandyr, biri eşekli gelip durandyr, öý meňki taýyn näme o hoja diýip. Ýörite oturyp durýardylarmy? Mena o arasynda gara kagyz goýup bir ýerimde on sany hüý hat çykaryp otyrym-da, kompýuterim-de dagy. Gara kagyz, O hä? wagt näme o? Bir bilen halyşmak zat, uly problemady-da o. Nädip yrdyň gelnejem, gelnejem hem bet ýogsam. Ha? Aý, görmegeýlik berlendir-dä inim. Saçyň nähili wagt tarypa? O wagt boýra-buýra saçlam bardy. Nätdi? Çekemde şuda gelýärdi, goýberimde towlanyp-towlanyp giyip giderdi. Nätdi? Iki bedre suw düýbüne ýetenokdy-da. Iki bedre suw, ha? Ony dört-bäş bedre gerek bolýandyr durlaýança. Şu ýaş wagtymam Aktýor gelýär diýerdiler-de, ýörüşim şoldy-da meniň. Şo wagtam artistdiňmi? Başga hili ýöreýärdim men. Nähili ýöreýärdiň? Aý, yzyna-da ýöreýärdim käte. Yzyndan hem öňünden. Eý! Inim ol ýaşlyk-da. Birinji gezek söz aýdaňda näme diýdi gelnejem? He? Birinji gezek söz aýdaňda gelnejem näme diýdi Gurbanguly eje? Näme diýdim, begendim ol. Söz aýdaryňa. Nätdiň-a? Ýa öň söz aýtjaňa garaşyp ýörmükan ol? Bilemok, bir aýdypdyr-da. Şeýlemi? Nätdiň-a? Hona gelýärdim. Etrekden meň bir gullukdaşym bar, Hoja halypa diýe, maşgalasyna söz aýdany büdräp ýykylypdyr diýýär, çynmy şol? Maşgalammy? Hawa. Aljyrady ol. Nätdiň-aý? Nirede görüpdir ol, men ýa görmeýär ony. O wagt indi men ýörämde aýagyma şandan ot çykýardy, oglanlar çilim otlaýardy, aýrylma diýerdim-de. Näçe? Spiçkalar ýok ýaly, bul ota çöp özüňde bolmaly onuň üçin. Şonýa dogum bildiňmi? Özüm şu wagt haýran galýarlar. Men nähili dogumly oglan bolupdyryn diýip. Beýbe. Sag boluň, sag boluň. Ondan nememi? Gelneje bilen näçe ýyl halaşdyňyz? Aý, goňşymyz bar. Aha. Şol diýdi, ştäde bir gyz bar diýdi. Saňa aýtdymy? Sen diýdi, gör şony diýdi. Salamlaş şo bilen diýdi. Ondan? Sen ony tanaňokdymy gelneje? Tamam, başda tanamokdym, soň tanadym. Ondan? Soň bir tanatdy welin, ýanyna çykmaz ýaly aýtdy, häzirem tanamaýan seni. Bäh. Şeýdip, ak ýüzli owadan gyzy apardyň, hä? Beý-be. Ondan soňam Moskwa okuwa gitdiň, hä? Hawa, ondan soň okuwa gitdim. Moskwada-da bir ak ýüzli owadan gyzlar-a kändir. Aý, men kän olary görmeýän. Men ýat adamlar bilen işim ýok. Şeýlemi? Şu gelnejeňe aşyk boldum, şu durşuma. Häzirem aşyk-da. Nätdiň-aý? Aýrylyp bileňok, hä? He? Aýrylyp bileňok. Ýok, bolmaz, aýrylsaň dünýäň ýapylar. Nätdiň-aý? Garaňky çöl. Şeý diýip, onda näme, gelnejem nesip edenden bir üç sany çagany dünýä indirip sowgat beripdir. Hawa. Tüweleme, janlary sag bolsun. Indi, halypa, size Hoja Hojaýew diýip kim dakdy şony? Ol bir oýundan galdy. Hoja Hojaýew diýip, bäbekhana baryp, elim gülli, meň gyzym bolmaly ýa meň oglum bolmaly diýip barýan ýerim bardy. Şonda kim diýse, men Hoja Hojaýewiç, Hoja Hojaýa geç, Hoja Hojaýewiç diýen, menem o jaýa geçip gitýän. Hä, o jaýa geçýän. Hä, nirä barýar diýdi. Mhm. Näme o jaýa geç diýeňokmy diýen. Aha. Ýok, men Hoja Hojaýewiç diýdim. Ýa normalny diýdi diýen. Yşkyň gämisindedimi şol? Ýok, başga. Yşkyň gämisinde dälmi? Ýok, ýok. Hä, onnoň? Aý şeýdip gelnejem bilen tanyşdyk. Aha. Ýaşlykda. Hawa. Mana şeýdip durmuş. Şo gelnejem zat ýok. Dogryňy aýt. Gelnejem gabanýarmy seni? Şu adam söýýär. Ha? Näme o gabalmaz ýalymy men? Elbetde gabalýar. Gitjek giýer o. Saça näme boldy? Saça näme boldy? Öňüne näme boldy saçyň? Buýra-buýra saç, az näme boldy buň öň ýary gidipdir. Wah, öň bir saçam bardy. Inim, buýra-buýra saçam bardy, çeken düşsä gelýärdi. Goýbereňde towlam-towlam giýip gidýärdi. Iki bedre suw düýbüne ýetenokdyr. Bah, düşündim. O näme, näme beýle bu, näme bir zat mejbur boldy. Gidipdir-ä öňe, halypa jan. Kim gidipdir? Bu ýyl Saçyň öňi. Heý? Öňi-le gidipdir-ä şundan şeýle. Hä, saçyň öňümi? Hawa. Bir, bir garaşyp otyryp galyp. Ýok, garaşanok, garaşanok. Neme, aý, düşäýikde, aý, akyllanam mümkin. Hä, aklyň goýalandyr-a. O-da mümkin. Şondan hem ýöne edýär, aklyň goýalsa-da zat etse-de. Aý, güýçli söýseňem kelläňe agram düşüp, ondanam bolýandyr. Gaty söýýärdiň-a. Başga ýerde gürleme oglum. Ýok, ýok, mende on ýaly şu taýda galýar, Hoja kaka, görüň. Ýöne menden hem beter oňa özi gowy görýärdi. Nätme. Gabanýar o. Gabanma diýen men näme? Ýa bir görmegeý-mä-dä. Görmegeý doglanma men günäkär däl. Aý ýöne hawa-la abraň owadanlaý halypa, abraň. Köçeden ýöräp bar-a, köçeden ýöräp barýaň-a. Daşyndan bildirýändir. Hawa, haýran galýan-aý. Aý, görmeýärdiň özüni berilýär-de. Ine. Beh, Allah tarapyn-a. Aý, Allah tarapyn bilemok. Aý, görmedik dogrusaň kyn eken. Kyn-a. Aý, gabanýan kän. Beh. Onda men şu bedroý bolup doglanym erbedem däldir maňa. Kän gabanýan ýok-da men şu wagt. Gowy däl şu. Arkaýyn gezýän. Arkaýyn-a gezýän. Indi halypa, döredijilige geleli. Hawa. Seret, indi halypa. Çajagyň çaý, çaý. Näme bolýar saňa? Gowy gepleşiň bar. Şeýlemi? Çajaga, çajaga ýöne gepläp oturma. Hawa, gepläp oturam halypa. Neme? Halypa, bäri naharlaram gowudyr. Näme iýesiň geldi? Aýt, çynym bilen soraýan. Özüň iýip gürrüň beräý. Gürrüň beräými? Özüň iýip, soň bize gürrüň beräý bolýar. Boldy, boldy halypa, mesele ýok. Ýöne häzir Gepleşigiň arasynda-da bir iýip-içip, umuman halypa jan, bu gepleşik geçilen ýol gepleşigiň özi asly siziň geçen ýoluňyz, siziň eden işiňiz. Hawa, siz näme bir türkmen halky gowy görýär, siz näme diýilýär? Şu lýuboý bir zat çykarýarlar, ýani şu zady, gowy zady yzyny çykarýan däldirler şu. Ine şu gowy zat-da, şu gowy zatlar döredi gerek meselem, şoňa ştuşny diýilýär. Siz bir ştuşny çykan adam agam. Siziň şu näçe tüweleme öýkünýän oglanlaram bardyr, ýenelerem bardyr. Ýöne bizem öýkünýän, menem öýkünýän, ýöne biz hiç wagtam hoja bolup bilmeýäs. Halypajan. Hersiň öz ýoly bar. Hawa. Indi siziň esasy meşhurlyk getiren ilkinji spektaklyňyz. Ilkinji olar şu Maýmyn ýylynda maýmyn bolupdym, täze ýylda. Maýmyn ýyly. Hawa, maýmyn ýyly. Bijin ýylynda maýmyn bolupdym. Ondan? Teatrda. Hawa. E şondanam başlatda ýuwaşdan tanalyp başlamak, aktýorlyk hem tanalmak da ýuwaş-ýuwaşdan. Hawa, hawa. Ondan täze keşpler oýnaýaň. Hmm. Beýleki rollar, keşpler oýnaýaň. Aý şeýdip ýuwaş-ýuwaşdan tanalyp gitýäň-de. Men birinji Maýmynda gördüm sizi. Hawa. Ondan soň Süýji durmuşyň gapysy bar-a. Hawa. Ine men gowy görüp görýän spektaklymdy. Süýji durmuşyň gapysy. Jahan Jomart. Düýş satýar. Düýş satýaň a? Hawa. Şo düýşleň şu adam geçenokmy şo düýşleň? Ýok geçip dur. Bu gary 5 aý bolup durdy. 5 man gazanç gelip dur ha. Düýş başy düýş görmän çykmaýanam barmy? Bu ýere gitjek bolýar, düýş görüp, ýa men düýş görüp ber diýip gelýärler. Men bir ýola gitjek bolýan, aý menem düýş görüp berýän da. Lomaý söwda-da. Optam-da, optam. Ha, o lomaý. Ýok, girdeji girýän bolsa bolýar-la. Ay her kim bir yrka berýär-de. Gaty gowy. Halypa, e, indiki myhmanymyza jaň edäýeli. Bolar, bolar. Indiki myhmanymyza çaý iç halypa jan sen. E, indiki myhmanymyz häzir alsa Türkmenistanyň at gazanan artisti siziň hem bir ussat režissýoryňyz Tirkiş Garaýew. Hormat bilen. Ine, arsa häzir halypa. Bar, nähip. Almasa-da göwnet durmaly däl, näme işli bolup bilýär adam. Aý, bolar, bolar. Beh. Haýran galyp ýetişemok-da, şo adam görmegeý ekeniňiz-ä. Aý, görme ýok dogrusyň kyn ekeni. Alo. Halypa salowmaleýkim. Ha, waleýkim essalam. Gowşan gowy. Ýagşy ýagşy halypa Tirkiş Garaýew gowmy ýagdaýlaryňyz halypa janyňyz sagmy? Bir iki minut gürleşmäne wagtyňyz barmy halypa? Aý gürleşeris-de iki minutda-da. Ha, ine geçilen ýylyň täze sanyny Türkmenistanyň at gazanan artisti Hojadurdy Ýegendurdyýew bilen ýazgyda otyryn. Aha. Hawa, indi şu wagt geçilen ýol, halypaň geçilen ýoly indi ýaňy Aşyr dädä jaň etdik, önden göni indi size aýlamaly bolýar, sebäbi Hoja Hojaýew diýlende ilki bilen Tirkiş Garaýew režissýorlaryny hökmany suratda jaň etmeli, pikirdeş bolmaly diýlen düşünje bar bizde. Aha. Indi bir halypa Tirkiş aga, Hoja halypa bilen ilki bir salamlaşsaňyz, yzyndan hem bir kyn sorag beräý-dä, jogaby biz Hoja Hojadan alýas. Hä, bolýa, bolýa. Ine men berýän. Türkmenistanyň at gazanan artisti Tirkiş. Alo. Alo. Salowmaleýkim. Waleýkim esselam. Hoja Durdy. Oo, Tirkiş aga. Gowumy ýagşymy ýagdaýlar? Şükür şükür. Agmaňda. Hä, bar bol. Nähili dost, gowumy ýagşymy işläp ýörmüň sagamy? Gurgun Hudaýa şükür özüňiz hem gowumy? Ýagşy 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 Hojam ýagşy. Wa Tirkiş aga. Aý indi şu wagt gepleşige gidip otyryn. Hä, Inimiz. Hawa, hoş wagt düşündirdiler. Hawa, hawa. Şoňa geldik. Hawa. Özüň gowy hemme. Aý Hudaýjana döneýin gowy gül ýaly. Aý bolupdyr agam. Janyň sag bolsun ömrüň uzak bolsun. Sag bol sag bol hojam sag bol. Bolýa agam näme berdi. Sorag ber halypa. Bolýa sorag bereýin hojam. Sorag berýär. Haw. Şu düşüren zatlarymyz bar şu. Hawa. Nä haýsy birini özüň gowy gördüň şol düşüren nemelerimiziň içinde öz göwnüňden turan haýsy? Tüweleme köpräk zadam düşüripdiris-dä. Hawa, köp zat düşürdik nesip eden. Hawa. Onnoň diýenleri şoň özüň seň haýsy göwnüňden turýar, haýsy has Ýüregiňe ýakyn. Meň özüme Hawa. Hawa. Aý şu diýemem näme? Hä? Bol. Neme satýarsa? Kän satdyk da. Wah. Näme satýaň? Parikli nädýär parikli? Parikli bazar gylýar. Näme? Parikliňe diýýäňmi? Parik gaçýar eken. Hawa, parikli. Hawa, parikli. Parikli. Nurkanny murudan awlan edik. Hawa, parikli gowy. Aý, Türkmen ol siz gowy bolýan agaňyz gowy bolýan. Üç agzy bir bolup işledik nesip edenden. Aý, hemme zat üçinem saglyk gerek eken, ýaşlyk gerek eken o zatlar. Hawa. Hemmesine-de. Dogry aýdýaň, agzybirlik gerek. Şu adam düşünjämiz şo düşünje däli. Şony bir turup baryp edip, gaýtalap, ýerini tapyp, Hawa, neme etmeli, hasardyny kän näre, şony kyn görýäs-dä şu wagt. Ýogsam bir. Ýaşymyzam bir känem däl welin. Hawa, hawa. Aý ýene işleşibermeli biz ýaşyn hä. Hawa. Begenäýdim diýýän jaň edeniňe sag bol. Ýaşyň uzyn bolsun, janyň sag bolsun. Şeý diý, ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Sag bol, sag bol, sag bol, toýda görşeli. Şeý diý agam, häzir beri. Bolýa, halypa, janyň sag bolsun, Taňry ýalkasyn. Hany siz haçan taýyn, siz bilenem ýazala. Aý, nesip bolsa. Bolýa, düşündim onda men aýdaryn size. Bolýa. Taňry ýalkasyn, ussat. Bar guwançdan işiň ugruna bolsun. Sag bol halypa, sag bol. Sag bol. Ne gowy sorag berdi Tirkiş Garaýewem. Şo döwürler siz düşürýän döwürleriňiz ine halypa görýän hem tea Alparslan'da işleýän döwrüňiz hem teatryň spektakllaryna, repetisiýalaryna hem oň daşyndan sýomkalara ýetişýäňiz hem türkmeniň toýlaryna zadyna ýetişýärdiňiz. Nädip ýetişýärdiňiz? Aý hersiniň öz wagtyny goýýaň. Ha. Göni goýýaň diýýäňmi? Hawa, her şu döwlet işiniň çärelerine zadyna öňünçä barýaň, hemme işleň diýýäň, ondan soň başga wagtyň bärki sýomkalara gelýäň. Sýomkalara gelýäs diýýäň. Ondan soň teatryň işini, teatryň işini. Hawa, teatr işi. Teatryň daşyndan telewideniýede işleýärdik, ýarym stawka. Ha. 0.25 işleýärdik. Hawa, hawa. Ýolbaşçy stawka. Halypa, siz aslynda öň ýaşkaňyz beýle häsiýet ýok eken gürleýşiňizde. Nirden geldi bu? Nä, gowmy bu zatlar nirden geldi? Öň-ä ýok eken. Olara häsiýet berýäň-dä. Esere näme, num bolýar, gonnum dost. Bu zatlara häsiýet berýäň-dä. Häsiýet bermeseň, Bolanok, gyzyk, gyzygy häsiýetde-de. Komediýa häsiýet bermeli. Men iň gowy görýän neme satira hemmesinem gowy görýän hemmesinem iň köp görýänim aýdaýynmy? Aýdymçy bolup toýa tutmana gelýärler-ä seni. Toýlar toýlaşsyn, myhmanlar gujak açsyn, bagtly boluň. Bir täze toý belletýän wagtyň. Hawa, onda Aşyr däde bilen Haýyt kaka gelýärdi. Toýa gürleşmäne. Hakyky bolar, zat şol. Ýok, durmuşda bolanok da, ýöne durmuşda bolýar-da ol ýa. Hawa. Ony men nirden alan bilýän Tirkiş Garaýew, hakyky bolar zat ony. Hawa. Ýerinde boş-da, boş günüň ýok. Hawa, boş günüm ýok. O toý atgaz etýäň, ony alýaň, ha? Hawa. Garaşa gülkünç tarapyny tapjak bolmaly. Her zadyň bir gülkünç tarapy bar. Ha. Indi halypa, siz Teatrda kän işlediňiz, ýene teatra geleli. Teatrda agramly spektakllaram oýnapsyňyz. Süýji durmuşyň gapysy, Yşkyň gämisi, Goçmyrat Yşkyň gämisi kenarda. Ussat halypamyz Goçmyrat Bekiýewiň sahnalaşdyrmagynda, ýa bolmasa Jahan Jomardy spektakl Handurdy Berdiýewiň sahnalaşdyrmagynda, dogry dälmi? Ýaman kän-kän agramly-agramly spektakllar oýnapsyňyz. Men soň Ýaňky ýa gysga göwrümli satiralaň bardy, ýaňky awtobusyň. Menem oýnadym ony dört-bäş ýyllap sizden soň. Tüweleme. Kän oýnadym ony, Akguş Bahyr dagy barka, Uljuma bardy. Oguljan Bekiýewa, Gözel Çommy, umuman şolar bilen bile. Menem bir ony dört-bäş ýyla oýnadym. Tüweleme. Hawa, menem edil size öýkünibräk alýan, azajyk özümçeräk alýardym. Ýöne her gezek şony tutdurjak bolýan. Tomaşaçylary tutdurjak bolýar. Ýaman kösenýärdim. Sebäbi halkyň aňynda Hoja Hojaýew ilki çykyş etdi ony möhür goýduňyz-da siz oň. Ony azajyk üýtgedýän, her gezek oýnamda gara der bolup çykyş edýärdim-de şo satiranyňyzda. Aslynda-da halypa siz bilýärdiňiz 2006, 2000, 2006, 2007-nji ýyllarda Men siziň ýanyňyza-da barypdym, ýadyňyza düşýän bolsa. Soňa obamyza gidip, jigimiň toýunam sowup berip gaýtdyňyz, Gandym Annadurdyýew bilen. Hawa, bilýän. Ýolda batyp, Opel batyp. Aý, neme diýip, boýny galstukly, halypaňla, boýny galstukly, gara köýnekli, çal pijakly, hawa, Gandym pahyr ikisi Gandym Annadurdyýew bilen. Munda-da dos-oglan maşynyny goýdum-a bulara. Obamyza gelýärkä çägeden salypdyr, batypdyr-da. Ine galstuklyja pyýada galstuk bir aşagyna gazýar diýýär-de. Tyky-tyky-tyky-tyky-tyky-tyky-tyky-tyky-tyky. Aý, o-da bir ýatlama bolup galdy. Gowy ýatlama boldy, hä? Hawa, ýallar, her gapysyna toý bolsun. Çagalar sag bolsun. Halypa, indi şeýle sorag. Hawa. Siziň yzyňyzy ýöretjek bir maşgalaňyzda ýok öýdýän, çagalaryňyzdan, hä? Ýa barmy? Şu körpe gyzym okap ýör medeniýetde. Okady, gutardy. Gutardy. Aha. Türkmen döwlet medeni instituty. Gutardymy şu? Ho, gutardy. Ha, gutardy. Gutardy. Hawa. Türk Türkmen döwlet medeni institutyny. Hawa. Ha, kitap bölümi, kitaphana bölüminde işläp ýör. Hawa, görmeli nesibedir bilemok. Ýöne tüweleme giýewiňiz-ä bar ne aýdymçy. Hawa, Jemşit. Hawa, Jemşit bar. Jemşit Huseýnow. Ýoldaş. Hawa, ýan ýoldaşy. Bagty Şa. Aýdym aýdýar. Gowy aýdymçy. Ýakynda täzeligem ädip ýördüňiz Jemşit, a? Näme? Gowy täzeligem düşürip ýördüňiz. Bir klip alyp ýördüňiz. Bir bölejik. Çykdymy aýanyňyz? Bilmedim da. Şeýlemi? Men diňe düşüp gaýdýan diýýän. Gaýma. Toýda satira oýnamany ýaman kyn görýän ekeniňiz. Kim? Siz. Gideňizok eken ilki toýa. Kim e, maslahat berdi? Kim mejbur etdi şony? Toýa çykmakmy? Hmm. Aý bilmem ýa şolar işiň daşyndan toýam bir estrada da ota. Hawa. Onam duýýaň, onam bir lezzet beresi gelýär tomaşaçylara. Aha. Onam aý gara başardygyňdan Gidip başladyňyz ha? Hawa. Ilki kyn kyn görýän ekeniňiz. Toýa çykman kyn görýän ekeniňiz. Başda. Hawa. Maňa e, Häzirem meşhur meşhur aýdymçymyz Kakajan Söýünhanow aýtdy. Hoja halypany her kim gowy görýär, toýa çagyryp gidenok diýýär. Menem o git how agam git git diýip eýdip beýdip diýýär toýa diýýär ugrukdyrdyk diýýär halypany. Kakajan Söýünhanow şeýle diýýär. Başda Toýa gitde o zat diýilýär men. Kyn görýärdim-de, bilýärmi, toý nähili alyp barmaly, näme etmeli? Kyn görýärdiň, ha? Aý men toýçy däl-de men. Aha. Toý bir gowy zat, ýöne alyp barmak, içinde oýun oýnamak, o-da ýeňil däl. Onda toý ýerem bar, ýöne galmagalymçy-da. Hmm. Şu teatrda arassa ýerde çykyş edip ýörün-de. Hmm. Toý şou-da. Şou, hawa, hawa. Onuň onuň her kim kän toý oňaranok. Şeýlemi? Toýuň hem her hili ýemeleri bar-da. Ha, bah. Kyn bolýar diýýäňmi? Aý, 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 käriň ýeňili barmy? O näme dogry? Hemmesine de zähmet gerek-de, zähmet. Indiki myhmanymyz. Daýtma Gülşat. Ine Gülşat beýtme Gülşat. Gülşat salowmaleýkim. Salam salam gowmy Guwanç? Bir minut wagtyň barmy? Hawa. Geçilen geçilen ýol gepleşigiň täze sanynda Türkmenistanyň at gazanan artisti Hojadurdy Ýegendurdyýew. Aý tüweleme. Begendiňmi? Gaty begendim. Eý bir kyn sorag bersene Gülşat gaýrat et bolsun. Ine Gülşat. Gürleş. Gülşat. Hoja salam. Salam salam Gülşat gowmy? Hawa gowmy ýagdaýlaň? Hudaýa şükür nähili özüň öý içerleriňiz gowmy? Şükür şükür gowmy senem. Seň ses sesiňi eşidenime men örän şat bilýäňmi şony. Aý sag bol sag bol Gülşat. Hawa janyň sag bolsun. Bile bolsun hemmämiziňki. Hawa. Şu gepleşik edip otyrysda. Waý tüweleme ýaman begendim-dä. Hawa. Gaty gowy gaty gowy. Sag bol. Aý şol salamyşa geldi. Oňarypsyň. Ber sorag Gülşat. Saňa sorag ber diýýär ol men saňa sorag beresim gelenok-a. Şeýlemi? Näme sorag bersemkäm? Näme sorag bersemem bilermi? Bilmez, bilmez. Hoja ýaly gowy adam, gowy artist ýokdur. Hoja bilen bara partnýor bolmagam gowy Guwanç. Bilýäňmi şony? Hawa bilýän bilýän bilýän. Hoja bara Atabäde aýtmyşlaýyn dogry aýtýa şo. Maşynyň motory. Maşynyň motory bolmasa işlänokda. Hawa Hoja-da hawa. şody biziň toparymyzda. Motor. Hawa. Gaty gowy partnýor. Men Hoja bilen tanaldym diýme diýip arkaýyn aýdyp bilýän. Ola Ana hawa Hojaň hakykat. Gülşady diýip arkaýyn. Gülşat aýtma. Minnetdar. Hawa. Janyň sag bolsun ýene işleşmek nesip etsin. Indi. Aha başlady. Indi kyn sorag beripdiň men bilemok aňsat sorag beripdiň. Gülşat beýtme. Gülşat Aý näme sorag berjegimi bilemok şu wagt aljyraýan-da. Gülşat ýegiljegini berdi ýa bilemok. Neme biziň Daşoguz topragymyzda iň bir halanyp iýilýän nahar bar. Daşoguzda-da kän myhmançylykda, toýlarda boldy hoja. Näme şol naharyň ady? Nirede? Bizde bäşlik däl-de onluk, on bäşlik goýjak. Nirede? Daşoguzda diýýär, iň bir gowy görlüp iýilýän naharyň ady näme diýýär. Senem Daşoguzda kän toýda bolduň diýýär. Hawa. Özüňem aýtýardyň şony, gaty süýji ekeni. Daşoguzda. Hawa. Hä. Näme nahar? Aý, Belkedir-de, şo bolan. Belke däl, Belke Balkanda bar, hoja. Ha. Näme o siz? Paýlaşyp ýöňüz öýdýän nahary, ho. Daşoguzyň naharlaryny diýýän. Daşoguzda kän bolduk. Ona çenli sanaýan, bilseň-ä bileniň, bilmeseňem geçir diýýän ýa-da ýok diýýän. Bol, häzir duraý. Ha. Bilýäň-ä, hoja, kän iýdiň-ä şo nahary. Baş harpyny aýdaýynmy, kömek edeýinmi? Hawa. Baş harpy. K, K. T? K, K, K. K, K harp, K. K-my? K harp. Körjemi? Köjenemi? Hä? Näme, näme? Köjenemi, körjemi? Köje, dogry. Köje. Özüň aýtdyňmy, özüň bildiňmi? Hawa, özi bildi. Waý, gowudygyny. Ana, şu köje. Hawa. Hawa, hawa, hawa. Ony bäşlik goýaý Guwanç. Boldy goýdum-a. Bäşlik goý, ol gaýrat et goý. Boldy başga sorag bermäý kösemäý. Bolýa. Sag bol Gülşat. Ömrüň uzak bolsun. Janyň sag bolsun. Hawa. Sizem sag boluň işiňizde üstünlik. Gepleşigiňize garaşýas nesip bolsa. Enşalla. Hawa, üstünlik arzuw etýän. Sag bol. Sag bol Gülşat. Janyň sag bolsun. Bolýa seňkem ýene işleşmek nesip etsin. Gowy keşpler bilen. Nesip bolsa Allajan. Bolýa sag bol hoja. Sag bol dogan sag bol. Bolýa sag bol. Ine, Gülşadyň beren soragy şeýle. Nähili gördüň? Bol. Gawmy? Hew gawy. Halypa, size e, toýhanasynda çykyş etmek gyzyklymy ýa teatrda? Teatr. Teatr ha. Kino gyzyklymy ýa teatr? Aý teatr gowy görýän men. Teatra? Teatr gowy diýýäňmi? Aý şu teatra öwrenişipdim men. Bah. Te teatrdan başladyňyz-da halypa siz. E? Teatrdan başladyňyz-da. Başlaňda başlamda, o teatrdan başladyk. Hmm. Gaty gowy, gaty gowy, halypa. Indi e, size şeýle sorag, halypajan. Siz tüweleme birnäçe ýyl bäri türkmen sungatynda uly bir abraýa eýe bolup bir lezzetli halka bir çykyşlar bilen gelýäňiz-de, tüweleme birnäçe ýyl bäri Hoja Hoja, Hoja Hoja. Bir türkmen halky sizi gowy görýär, diňleýjiler gaty gowy görýär. Şükür. Ýaňy sözümiň başynda-da belläp geçendim, gepleşigiň başynda-da. Näçe müň adam-da göz öňüne getir. Ha, bir ýyldan bäri şu gepleşik açylany bäri ýazyp gelýärler. Hoja, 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 hoja. Ine-de bir ilinjek bir jaň edip otyr. Alo, dost, salowmaleýkim. Waleýkim salowmaleýkim, Guwanç gowumy? Hawa, men adyňy tutup oturmaýyn seň. Men şu wagt geçilen ýoluň täze sanynda Hoja Hojaýew bilen ýazgyda otyryn. Oo, men salaýyk, şoňa-da jaň edipdim-de. Berekella, berekella. Indi, eý dost, hany soragyňy ber, Hoja Ýegenurdyýew. Hoja Ýegenurdyýew. Ine, eşidip otyr. Eşidip otyr. Näme sorag bersemkäm Hoja däde? Kyn sorag beräý-dä, dost, kyn sorag. Artistligiň syryny. Ýok, Hoja dädä bar-a, bir sorag bereýin men häzir bar-a. Aha. Şu Hoja dädäň büsürilip ýatan, bukulyp ýatan halypasy bar, şony dogrusyny gönden-göni şony aýtsyn. Ine özi eşidip otyr salamlaş arkaýyn. Hawa, ber hany. Ine eşidip otyr. Alo. Salowmaleýkim. Waleýkim, gowumy ýagdaýlaň? Gowudyr, gowumy özüň agam, gowumy işler? Şükür, şükür. Çagalar saglykmy? Hudaýa şükür jigim, nähili özüňiňkiler gowumy? Ýagşy. Hoja däde. How inim. Şu seň bukulyp ýatan, busurylyp ýatan bir halypaň bar, ýöne dogryňy aýtgyn, efirde bolsaňam, nämede bolsaň şo esasy halypaň bar seň öz öz tohumyňdan olam-da, ýöne olam bir seni göndäp-göndäp bir aýtsana şony, kim şo halypaň seň? Menem öz agam bar. Kim şol? Aý, saňa Aman. döneýin jana. Berekella agam. Hakyky men şo söze garaşdym. Dogry aýdýaň. Hawa, şo bar. Hawa, agam kiçjikligimden şo taňs öwredip, oýun öwreden-de. Ha, sag bol agamjan. Şu söze garaşdym, men şu söze garaşdym. Hawa, hawa, Amandurdy oň ady. Radnoý agammy? Hawa. Hawa, hawa. Gönden göni şoň nemesi bilen köpçülige çykdyň-a, dogry dämi agam? Hawa, hawa. Aý, bolupdyr agam. Boldy, şu söze garaşdym agam men. Gönden göni şu söze garaşdym-da. Aý, bolýa, bolýa, sag bol. Bor agamjan. Bolýar toýda görüşeli. Sizem sag aman. Bolýar. Bor sag bol. Dost, sagja bol, saňa ne kan elinje gözüň jaňa däýdiň kakras. Bor, bolsa. Daway, sag bol. Toýda görüşeli. Daway aranda. Siz saçyň bir gelip edip de bulaşyp durmy? Ne? Saçyň bir açyp bulaşyp durmy? Meňmi? Hawa. Aý ýok. Hawa. Gitdi. Men kowmy meňki ne? Hawa, meni meňkiden gowdy, gara. Sen kowmy? Seňkem saçda. Hany, e, Abdy gelen biraz saçyny muň seredeli. Ýörite o hemme instrumentler bilen e, hormat bilen e, Abdyjan e, her gepleşigimizde e, meň gatnaşýan myhmanlara, aýratyn hem erkek adamlara ýörite ýüzüne, saçyna e, timar berýär. Şu wagt ýörite e, seň saçyň bulaşan ýüregi duýup gaýtdy, gaýdan ýaly. Özi. Özi geldi. Ol erbet bolupdyr da. Da ýaman bir ýyla boldy. Ýüzüni saça erbet bulaşypdyr diýip. Özi geldi masoň şäherden. Saç bulaşdy diýip. Saç bulaşdy diýip geldi. Her ýer gowy adam bar. Oh, haýran galaýman ha. Çagyrmak gerek däl. Ýok, özi gidip gelýär. Özi gelýär. Aý, hudaý. E, saç ösdürýäňmi? Onam edýär. Onam edýär. Aý, tüweleme. Gaýrat et, sag aman işle. Ýaraglar bilen geldi bir. Aha, bir saçyna bir geçip goý. Ha, o yok bar. Tamam, kavum kim? Aldyjan ne? Ha, ha, ol taňry ýalkasyn. Bir saç şagal bir eýlekkä neme dä bir prelçik zat sepip. Alan Görýän howlukdy. Ýo ýo, alan saç. Bir reska, e, alan bolýar. Ha, ýo alan bolanok, saçyna sepme, prelç sepme. Ha, prelç dämi? Ha, o kätibiň gowy ser saçyna seretmändir kätibiň. Ha. Kätibiň bar, kömekçi. Kömekçi. Ana, ana, ö, boý, bo, aý, halypa. Diýseň diýmeseň bar, görme goýa bolan aýsan, ha. Tüweleme, tüweleme. Allajan göz. Aý o gelnejem saňa ýok diýmedi. Ýaram däl, şu wagtym abrajyň ýetdi goý, ha. Gördüňdä madam. Eliňi göräýdäýjek. He? Eliň şeýdýäň-ä. Nädýäň eliňi? Eliň şeýdýäň. Hawa, şoňa görä. Bol. Ana. Ay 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 ay. Hany indi bolaýar. Bah. Buýurma buýurma saçlardan ýana. E şon bar abdy. Şu hoja kakam bar halypa bu buýurma buýurma saç taýynlasyna şuňa. Şu taýlan durşuna bar. Ýokarda bilen. Ha, gözi bilen saç bolup dursun gözi bilen. Ha? Halypa, şeýle sorag dogryňy aýt, gelnejemden başga gyzlar bilenem bir gümür-ýamyr etdiňmi ýaş döwrüň? E, sebäbi seni o söýýän känler-ow. Bilýäňmi? Ha? Aý, ýok, ol niýe zat ýok. Ha, ol niýe zat ýok, ha? Bu jaý sen dogryňy aýt-a, ha, halypa. Hemme kişem o seň ugruňda eken-a. Hemme kişem seň ugruňda eken-a. Aý, görmegek dogrudan kyn-da. Nätdi? Men görmegeýlemem, men günäkär dälmi? Ýok, günäkär däl-ä, sen günäkär däl-ä. Görmegeýlik beripdir-de näme? Hawa. Aýrybam bolýan däldir ony. Ony nirä aýyrjak ony görmegeýlik jogalyňda? Hawa, ony aýryba, bu kyn-da, kyn ýagdaý-da, halypa. Aý. Şu gulaga degmäň. Ay, awadan oglan bolup barýan gitdigiçe, ha? Ha, gowy. Meňki nähili, Abdy bir göreli. Halypa bir özüne seredýän adam da ýörem. Ýörite bir aralykda o taşlada seretmeli. Aha. Awa gowja durmy? Ýa hojam sen. Aý agamyň saçy bar, ha, tüweleme. Boldumy? Hawa. Nätdi? Ne boljakmy? Boldy, boldy. Janyň sag bolsun, amca. Halypa. Hawa. Sen ýaşkaň öň bular ýaly däl ekensiň. Ýaş wagtyňda gözüň edip beräý-dä. Aý, ýaşlykda. Ýaş nähili şo wagt? Ýaşajyk wagtym. Aha. Dünýe owadan. Aha. Guşlar saýraşýar. Gowy. Howa gowy. Hawa, howa gowy. Ýer ýumşak. Aha. Salkynjak howa. Ýöne göreşibermeli. Nätdi? Şo wagt gözüň nähili ýaşka? Ýaşkam, ýa ýok ýaşkam. Ine şu gözüm bar. Gaplaň gözüne meňzäp duran eken-ä. Ýolbarsmy? Seredoň şeýdip seredýär. Näme gördüň? Ha? Näme bar? Başga zatlar aýtdym. Ha. Adam eken. Adam o, adam halypa. Adam eken. Adam eken. Adam. Salam aleyküm dost. Hä? Gowumy ýa? Ha ha ha. Gereken näme öjek? Gowy oglan şu. Gowy oglan. Ýüregi gowy. Ýüregi gowy. Ýok, ojak şunda ýüregem ýokdur, ýöne pula semizlik bar. Seňkem ýuka halypa ýüregiň. Bildirýär ben şunda. Hawa, ýüregiň ýuka. Bir ýüregim ýuka guwanç bir. Inim Allajan näme üçin meň ýüregim ýukaka diýende oturyp. Ýürek ýukalar. Kagyz ýaljak ha. I? Kagyz ýaljak. Kagyz däl bu, sarfetka ýaljak, kagyz galyň. Kim aý bu? Ýagşy agamy? E, senmi kepka? Şonda sähel zada gynany bilýäň, ha? Sähel zada gynanýaň ýüregiň ursa. Hawa, sähel zada ýüregim alýan-da. Meň başymdan geçen ýa bolýar, bir adam gynansa. Beh. Onsoň men adamdan gynanmak islämok. Ýylgyryp kesdirdi. Beh. Gynanmana wagt ýog-a. Ege ýylgyryp bar. Şular gynanmana ne wagt tapýarka adamlar diýen-de. Goňşular. Hawa. Näme gynanar ýaly? Ýylgyrda geziberdi. Ýylgyrda, wagtyň baka, demiň baka bir ýylgyr. Bir şey çykar. Sen o amerikans aktýora meňzeýäň. Kim? A özüň aýdan şoň adyny. Öň men aýtdym saňa. Öňem aýtdyň şony. Aýt, şo, şo sen. Ba garrady ol aktýor. Bilýän garra. Şu taýy meňzeýär diýýär, köp kişi diýýär. Hawa, burnuň, o meňiň hem bar. Meňim hem bar. Hawa. Haýsymy owadan? Aý, o garra. Garra. Goşa. Hawa. Şu diýýän işleň sungata goýýan sarpaň. Käbir zatlar özüň gurnaýaň. Şuň özi döwlet. Sag bol, hormatyňa sag bol. Sag bol halypa. Işiňde ak ýol arzuw edýän inim. Sag bol halypa. Janyň sag bolsun. Täze ýyl bilen düşümler bolsun. Täze ýyl näme ýyl inim? Şu wagt näme ýyl? At ýyly, bedew ýyly. Ha, gördüňmi sen bilmediň. Ha, bilmedim. Ýöne ata daşyndan seretip ýok, ýyllygyny bilenok. Ne ýyllygyny? At, atyň ýyly. Bedew ýyly. At ýaly oglanly bolmaly. Hoja däde. Ho. Sen öň baryp boksa-da gatnapsyň diýip eşitdim-de. Aý, boks diýene tüwe düşdi. Nädip? Nädip? Men hanýan boksda çykýan-da. Aha. Garşydaşyň kim? Agam, o tüwe düşdi. Garşydaşyň kim? Aý, tanamok men ony. Dazanaklap bir gaýtdy-ow meň üstüme. Üstüňe gaýtdymy? Maňa tarap gaýtdy ol. Näme etdi onda? Urjak boldum tüwe düşdi. Bah. Hudaý gorapdyr. Aý, tapmadym men ony. Şeýlemi? Soň sen sen özüň tapdyňmy? Men özüm soň tapdym. Nirden? Balnyseden tapdym, iki gözüm goýaýypdyr awa. Näme işleýäň balnisede? Aý, uryp gaýtdy-da bir ýere uryp. Ha, şu yslankalar zatlar asylgy duran. Hawa. Men medal lakýarlam-ka diýsem, asma kolly ýatan hem kärim. Wah-eý. Aý indi men boksuň ýanyna barmaryn. Aý ony uraňda bar hoja däde. Şeýdip uraňda gorkujyňa neme edensiň gaý. Oňa ol urmaly, ol urmaly däl men o. Men ony urmaly. Ha ol urupdyrmy? Ha o şo urupdyr. Men sebäbi düşdüm ka diýdim. Haçan boks başlaka diýip durdum. Aha. Boks başlamady. Şeýlemi? Swedeşde. Swedeş. Ay gaýrat indi barma boksa. Boksa barjak ýa-da Swedeş. Näme işiň bar Swedeş? Swedeş çaýmasa näme işiň bar? Näme işiň bar barmasyna? Ýok, barma ýa, gerek ýok. E sen urşa da gatnaşyp ýetişdiň, urşa näme wagt gidip ýörsüň? Aý biz näme urşumyzda ýemesen uruşdyk biz. Ondan? Ýöne men ýaş görünýän. Aha. Urşumyzda dokuzdan alta çenli uruşýar. Aha. Birden iki obed. Komandir haýyş etse ýedä çenli urşaýar. Sagatlaýyn uruşýaňyz ata. Aý hawa o wagt dynç alýaň arasynda urşuberýäň. Sen esasy näme etýärdiň o taýda? Aý men ma emetdi seržantlar şolaň ýolbaşçysy. Hä sen ýolbaşçysymy? Öňe diýen olaň hemmesi öňe gidýär men bir çaý içeýin diýip yzyma gaýdýan. Nätdiň tüňçäni goýýaň? Hawa tüňçäni tüňçäni goýup gaýdýan-da gide urşa gidemde. Hawa. Ondan men uruşýarsam tüňçe gaýnaýar. Soň çaýjagyn çaý. Aý çaýjagym içip, okopda ýatyn-da. Gawurdajyk zat äkitdiňmi bärde? Aý bärde gawurdajyk äkitmeseň olar bişirip bilenok. Onnoň nemisler ylalaşýarmy oňa? Ýok, nemisler Gynanýan men olara. Näme üçin? Olar maňa duşdy. Başga birine duşan bolsa, olar arkan ýaşardy. Aha. Men elim agyr-a, goňşy bilýäň-ä. Hawa, eliň agyr, sag eliň bilýän ony. Men ýarag ulanamok-da, ýöne barýaka kakyp barýan men. O nemesmi, başga milletmi, oňa seretmeýän. Seredeňok. Meň öňümde durmak bolanok o wagt. Aha. Ýaşajyk wagtym. Aha. Ýeremde aýagyma şonda ot çykýar, oglanlar çilim otlaýar, meniň aýrylyň-ow diýýän. Nätdiň? Oba, gaty aýlanjy boldum men. Bah. Ýaşlykda. Ýaşlyk. Ýadyňa düşýärmi ýaş? Ýaşlyk oba, janyny men ýaş. Goýun kowalap, düýe kowalap ýören oglan men. Germaniýadan çykaýdym ha. Ýaş wagtyň. Ha, o olar men dilime düşürenok, men olaňka düşenemok. Nädip düşünişýäň? Ana şolar maňa tarap gaýtsa, menem öýlerine tarap gidýän. Ondan? Ozalam geň gapdy, kim o? Dokuzdan alta çenli uruşmalydyňyz. Ha. Birden iki obed diýdiňiz. Kim bunu dörtde, bäşde öýe-öýe çozup ýördi diýip, men geň galypdyrlar. Aý, durubilmeýän näme? Gün gidýäň ha? Gün durman iýdime-de seretmämän, gün oňa biziňki. Çaý içdiň. I? Çaý içip göni ýörýäň. Aý ýola düşäýýän. Düzgüni bozsaň zat diýmeýärmi olar? I? Düzgüni bozsaň gaty görmeýärmi? Näme? Düzgüni bozsaň diýen olar zat diýmeýärmi? Haýran galýar, meni goşunyna aljak bolýarlar. Nätdiň-aý, sen aldyrjakmyň? Men aldyrjakmy ol, bilemeni. Indi sen maňa belet maňa. Belet men saňa. Gaty gaharym gelse ukyň tutýar-a meniň. Näme etjek ony? Ýatýan şo ýerde. Näçe sagat uzak ýataňok dälmi? I? Uzak ýataňok gerek? I diýmek näme diýmek bilýäň? Näme diýmek? Başdan siz näme diýdiňiz men düşünmedim mümkin bolsa wagtyňyz bolsa gaýtalasaňyz haýyş edýän emes şo i. Başdan düşünmedim mümkin bolsa wagtyňyz bolsa bir gaýtalaýyň. I diýmek näme bilýäň? Ýok. I diýmek başdan siz näme diýdiňiz men düşünmedim mümkin bolsa wagtyňyz bolsa gaýtalasaňyz haýyş edýän emes şo. Sebäbi ol ýer kän keplemek gerek däl. Diňe i. Hä düşnükli. O Ü boldy. Obaňa salam aýtmak diýmek näme? Obaňa salam aýt. Oň manysy näme? Ha, gahar gelýär-de o dost dostuňa. Hawa, menä obaňa salam aýt diýýär, diňläsim bolýar. Oň bolsun. Gowy görün. Sen gaýrat edip obaňa salam aýtsana diý, gaýratam diýäý. Şo goşaýynmy öňünden? Onam goşaýsana. A şäherde ýaşaýan diýse näme diýeýin? Şäherde ýaşaýanlara näme diýeýin? Şäherde ýaşaýan. Bütün ýa podýezdiňe salam aýt diýäýinmi? He, o da bolýar. Gowy, hä? Gowy pikir. Gowy çykan. Podýezde hormat goýýaň-da. Ýeke-ýeke salamlaşýaň. Hawa. Podýezdiňe salam aýt. Waleýkim essalam. Her hili zat bar goý. Hoja kaka, sen ýaman kän gyzlar söýüpdir diýýär seni, ýaş wagtyň. Çynmy Aýsel agam? Aý görmegi bolup dogulmak kyn inim. Şeýlemi? Gyzla meni görjek bolup çakyşaýardy köçede. Erte irden mekdebe gelýär, biri gözi çiş, biri gulagy çiş. Çakyşýarlar hä? Näme i? Çakyşýarlar. Meni görjek bolup çakyşyp, haý hoja barýar diýip. O barany näme hoja dur-da. Saragul senem bara birine göwün berensoň ýüregiňi paýlap ýören dälsiň. Ýeke birine ýürek berdim adamlar. Ýeke birine kalbym berdim adamlar. Mert bolduň. Şu kalp bilen ýaşap ýörün şu wagt. Şu kalbyna guwanyp gezip ýörün jahanda. Aý inim kyn görüm ýer bu. Eý bolýa baý giňräk. Maňa da ýeňiller şu zatlar. Bilýän bilýän halypa bilýän. Eý bolýa goýjak a goýjak. Halypa. Eý haýyr eý. Hawa. Hi. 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 I. I. Burça halkda näme ýerken gepim? Jemläp goýberýän. I diýmek başdan siz näme diýdiňiz men wagtym ýok. Mümkin bolsa gaýtalasaň haýyş edýän diýmekle ýok. Ha. I eden bolýar. Boldy şu. Halypa, size türkmen sungatynda teatrda şeýle bir goldaw beren halypalar bardyr. Ussat halypalar, aýratyn hem size teatrda giňden bir kalbyny açan halypalary ýatlap geçip bilersiň bärde. Ussat halypalar, şu dünýede gezip ýörenler bar, biz bilen hoşlaşyp gidenler bar. Şükür. Doganjygym, maňa halypalar duşdy. Şeýle kimler? Hawa, her teatrda. Men bir-iki sany teatrda işledim. Hawa, bilýän. Hawa. Goçmyrat Bekiýew režissýor. Ussat. Muhammet Bekiýew. Režissýor. Ýaman halypam köp däl. Her hersinden bir zat öwrenýärdim-de. Biz näme o wagt ýaş wagtymyz sorag köp berýärdik. Olaram ýaltanman bize jogap berýärdiler, düşündirýärdiler, eýle däl, beýle bolmaly, eýle bolmaly, beýle bolmaly. Umuman şükür, ykbalyma döndi. Şu halypalar bilen adam bolduk bizem, artist bolduk. Halypa, size Gandym Annadurdyýewiň halypaň ýoklugy bildirýär. Wah, her aktýoryň öz ýeri bar. Oň adamkärçiligi, aktýory, aý Gandym agaň özi bir komediýada. Göze-göz. Eee, Gandym aga, Aşyr däde hemmesiniň özüniň häsiýeti bar. Gülkünç häsiýetleri bar. Gülkünç zatlar tapýarlar. Olam biri-birinden alýaň-da, o dostuňdan alýaň, bul aktýordan alýaň, režissýordan alýaň. Şeýdip ýygnaýaň-da hersinden. Material ýygnaýaň. Hatty baty, partizany diýen ýaly bar. Şeýlemi? Partizan bolup öwrülmeli-de, diňlemeli köp. Hawa. Köp diňlemeli ýaşululary. Ýaşlaram diňlemeli, ýaşulularam. Her kimiň bir gyzykly gürrüňleri bar-da, her adamyň. Onsoň olar üýtgeşik Hakyky sungat adamlary da hemmesi. Her biriniň özüniň özbaşdak häsiýeti bar. Halypa, şu indiki ýaşlardan, e, geljekki ýaşlardan biz kimde Hoja Hojaýewiň bir e, abrasyny, döredijiligini görüp biljek ýaşlarymyz barmy şägirtleriňden? Düşünmedim. Siziň şägirtleriňiz ine şula tüweleme gelejekde bir türkmen sungatynda uly bir orna eýe bolar diýen ýaş artistleň barmy? Bir şägirtleň içinde. Ýok, bar, bar, ýaş oglanlar. Tüweleme, her teatrda bar. Özleriniň gowy başarýan taraplary bar-da. Biri tans ökde, biri hereket ökde, biri plastika ökde. Gara energiçny oglanlar bar-da. Atlaryny tutup biljekmi şolaň? E? Plan atlaryny tutup biljekmi? Ah, sen kyn sorag berýäň. Kyn sorag. Kän. Atlaryny men şu wagt alyp bilemok. Düşündim. Gördüm. Saňa diý. Men indi häzir jaň etjek. Türkmenistan. Bibi Täje. Aýda. Ýöne alsa bir spektaklda bolmagy mümkin, näme almasa da. Mümkin, mümkin. Bibi Täç halypa, ters düşünme biz size jaň etdik. Häzir alsaňyz Allajan. Bir alaýmazmyka? Baby touch. Baby touch, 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 baby touch. Eşimi özüm ýuwjak bolsam. Çaýymy özüm demlejek bolsam. Näme edeýin men seni? Başyma ýapaýynmy? Haýran men seň gözleňe, Haýran men seň ýüzüňe, Baby touch, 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 baby touch. Baby touch, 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 baby touch. Baby touch hem prikol o. Almady spektaklda bar. Aý niçe ol şu, zan etdi. Zyýany ýok ha. Ha oğlum. Aladasy bardyr. Ola şeýledir ýöne. Ha, o şükür şükür. Halypa, indi bir bölejik gysgaç gysgaç soraglar berjek, şoňa bir jogap berseňiz. Hawa. Hany? Ras! Bir dikel halypa. Şeýtmeli o gep gepleşikde şeýtýäňiz beý. Seň üçin Sen bu gepleşikde etdi. Halypa. Hawa. Siz üçin ýaşamak obada ýaşamak rahatmy ýa şäherde? Hemme ýerde rahat. Saglyk, saglyk bersin. Esas zat saglyk. Hawa. Hmm. Halypa soňky soragym. Indi şundan soň size sorag berjekkä arzuw etjek. Iň soňky soragym. Durmuşda sizden giden iň bir e, bir topar ezizleň bardyr, mähribanlaň bardyr. Sizden giden iň ýakyn adamlaň bolýar-da durmuşda. Belki ol seň bir eseriň hem bolup biler. E, belki seň e, iň ýakyn hossarlaň hem bolup biler. Ine şeýle sorag. Ine şu perde. Ine şuny görýäňmi? Şu perde. Seň ýaşaýşyň şundan bärde. Şundan bärde. Ondan aňyrdaky adamlar senden giden adamlar. Saňa şolaň hemmesem gerek. Arşdan perman geldi. Hoja Hojaýew, siz türkmen sungatynda gaty uly iş etdiňiz, halkyň sagbolsuny aldyňyz, sogabyňyza ýazylsyn. Siz gije-gündiz Watanym, topragym diýip bir halkym diýip hyzmat edip gezdiňiz diýip, Arşdan perman geldi ýokardan. Size 24 sagatlyk bir adamy, islän adamyňyzy goýberýäs, men häzir şu taýdan turýan, seňem isleýän adamyň gelýär. Şu dünýeden giden adamlar. Ýöne ýekeje adam almaly. Kimi alardyňyz şonda? Aý, bir adam bilen oňmar, köpräk. Bir adam almaly ýani halypajan. Aý, beýtmäge köpräk bersene. Bunu kimi görme köpräk almak üçin? Hiç kimem görmeli. He, dünýe, dünýe diýer. Ýekeje adam halypa. Ejeňi alarsyň da. Naçar şo diýip. Käbäňi. Eje käbäňi. Bir adam almaly bolsa. Bir adam almaly. Başga kim aljak? Men onuň özi ýanlaryna barar-da nesip bolsa. Näme howlup olar aljak bolup. Ha. Hawa, olaryň wagtyny saklamaýar, olar hem işläp ýörendir. Işläp ýörendir diýýär. Allajan diňe saglyk bersin. Her bendesine saglyk bersin. Her adamyň arzuwy bar. Her maşgalaň arzuwlary bar. Her kim arzuwlaryna ýetsin. Öýlerinde abadançylyk bolsun, agzybirlik bolsun Allajan. Saglyk bersin goňşulara. Näme etjek? Soňky sorag, ýene bir sorag bereýin, boldy indi. Eger şu dünýede biri bilen gitmeli bolsaň, bir adam bilen ýaşamaly bolsaň, ýekeje adam bilen, ýöne ýekeje adam alyp bilýäň. Elbetde pelsepe sorag halypa bu. Ýekeje adam. Sen şol adam bilen islendik ýurduň islendik ýerine-de gidip bilýäň, ýurdumyzyň islän ýerinde-de ýaşap bilýäň, ýöne bir adam bilen. Kimi alardyňyz? Ýekeje adam. Maşgalaňy alardyň dagy. Gelnejemmi? Hawa, men näçe ýyllap ýaşaşyp ýörüs, näçe ogul berdi, gyz berdi. Maşgalam bar, hany oty. Başlan sen meň maşgalam dälmi? Hawa, hany elini galdyrdy, gördüňmi? Gelnejemi, hä? Begenýän diýdi, seň maşgalaň bolarmyna diýdi, gördüňmi? Ýem bir adam begendi. Maşgalam bilen bolarmyna. Halypajan, elmydama şu gelnejem bilen bir şeýdip bir garrap wagtyňyzam bir çaýjagaz içip bir agtyklaryňyza, çowluklaryňyza gonmak nesip etsin. Ömrüň uzak bolsun. Türkmen halky, öz halkymyz sizi gowy görýär. Allajan Arkadagly ýurdumyzda, Arkadagly Serdarly ýurdumyzda entägem nesip bolsa gowy bir eserler döredip bir halka gülki paýlamak nesip etsin. Sag bol, Janyň sag bolsun. Ömrüň uzak bolsun. Sag bol. Saňa-da nesip etsin, il-günümize hyzmat etmek. Sag bol. Şu wada çenli hyzmat edip ýören inim görüp ýör. Ogul-gyzyň görjek güni gowy bolsun. Taňry ýalkasyn. Ýurdumyz asuda, parahat bolsun. Allajan. Şeýle ajaýyp ýurdumyz bar. Sag bol. Allah kömek etsin. Sag bol. Sag bol halypa. Janyň sag bolsun. Ýene bir gezek Guwanç Allanazar toparynyň adyndan gaty ullakan sag bolsun aýdýas. Näme şu günki bir gepleşigimiziň geçiren ýerimiz Täze Tagam kafeniň agzybir işgärlerine-de köp sag bolsun aýdýan ýigitlere hemmäňize ömrüňiz uzak bolsun. Şu günki ýazgymyzy gurnap beren ýigitlere ömrüňiz uzak bolsun diýýäs. Hawa Allajan janlary sag bolsun. Halypa biz elbetde näme şular ýaly gepleşik edip bilýäs, döredijilik agşamyny didarlaşyp, gülüşip, degişip bir gepleşik ýazýas. Elbetde, bu zatlaryň arkasynda-da, sakasynda-da hormatly Arkadagymyz bar, Arkadagly Gahryman Serdarymyz bar. Goý, olaryň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklardan rowaçlyklara beslesin. Ýurdumyz össün, özgersin. Näme, 2026-njy ýylam bir bedew ýylymyz, at myrat ýyly. Allajan Bedew ýylynda-da bir bedew ýaly bir ýyldyza toýnak salyp bir gowy döredijilikler döredeli halypa jan. Janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Bile bolsun. Hawa, janyň sag bolsun halypa jan. Arzuwyňa döneýin. Sag bol. Ömrüň bolsun. Hawa, sag bol. Toýda görüşeýin. Hawa. Ine, mähriban watandaşlar, eziz ildeşler, hormatly diňleýjiler, YouTube kanalymyň agzybir diňleýjileri, geçilen ýoluň täze sanyny hormat bilen biziň ussat halypamyz Türkmenistanyň at gazanan artisti Hojadurdy Ýegendurdyýew bilen elbetde bu sanyny ýazmak nesip etdi halypa bilen. Ol hem elbetde mähriban diňleýjiler siziň haýyşdyňyz boýunça siz gaty kän isleg bildirdiňiz. Dogrusyny aýtsak käbiriňiz maňa aç gaty gaýrym diýip bir käýäniňizem bar. Näme üçin ýazaňok, näme üçin Hoja Hojany ýazaňok. Biz Hojany mawy ekranda göresimiz gelýär. Hawa biz söýýäs şu halypany, bütin maşgalamyz bilen görýäs diýen adamlara ine siziň soragyňyza jogap boldy. Menem halypa ýüz tutdum şu gepleşikde halypa ýene bir gezek sagbolsun aýdýan maşgalasy Gurangül enjemede gaty ullakan minnetdarlyk bildirýän. Sebäbi şu gepleşige ine ýazaly, ine ýazaly, ine ýazaly diýip näme halypa-da bir halkyň adamsy tüweleme Ähli türkmen halkymyzyň toýlaryna göresleri gelýär. Elbetde näme, şular ýaly owadan dünýäni sowgat eden ýene bir gezek köp sagbolsunymy aýdýan. Hormatly Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýdýas. Goý olaň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklardan rowaçlyklara beslensin, ýurdumyz össün, özgersin. Allajan parahat ýurdumyzda arassa asmanymyzda diňe öňe öňe jan watanym Türkmenistan diýen owadan şygar her bir türkmen halkynyň ýüreginde gaýnap joşsun. Men sizi gowy görýän mähribanlar, sizem meni ýigrenmäň.